Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Soňky 4 güniň dowamynda Türkmenistanyň Daşowuz welaýatyny ady haritlarynyň adynyň 20% gymmatlandygyny Adatlyk Radiosunyň bu sebitdäki çeşmeleri habar berýär. Ýekşenbe güni 3 manatdan satylýan haritlaryň narhy 4 manada ýetdi. Kartoşkanyň 1 kilogramy öň 2,5 manada durýardy. Häzir 3 manada ýetdi. 1 kilogram alma öň 3 manat bolsa indi 4 manada durýar. Öň 1 kilogramy 4 manada barabar bolan süýjüler indi 17 manatdan satylýar. Iň arzan haritlaryň bahasy şu. Gowy hil haritlar sorabym, görmedim diýip adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşmämiz aýdýar. Şeýle-de, ol balygyň 1 kilogramynyň bahasynyň 15-16 manatdan satylýanyny aýdyp, munyň ýaşaýjylaryň aglabasy üçin eliterli däldigini belleýär. Welaýatda işsizlik giňden ýaýran. Diňe bir adamyň aýlygyna garaşly maşgalalaryň sany bolsa, sanardan kän. Bu gymmatlamalar adamlaryň eklenjini, gün güzeranyny hasta kynlaşdyrýar diýip çeşmämiz aýdýar. Beýlik tarapdan Adatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi soňky 2 güniň dowamyny paýtagtyň bazarlaryna täze ýyl bayramçylygy münasibetli getirilen haritlaryň käbiriniň arzanladylandygyny ünsü çekip, munyň adamlar üçin garaşylmadyk ýagdaý bolanyny aýdýar. Bilinmegine göre, arzanlan haritlaryň arasynda täze ýyl oýunjaklary Gazagystanyň we Russiýadan getirilen ýokary hilli un hemde dürli mewelerden öndürilen şire suwlary bar. 1 kilogram gowy hilli unyň bahasy öň 5 manat bolsa inni 50 teňe arzanlap 4,5 manat bolupdyr. 120 manatdan satylýan oýunjoklar bolsa 80-90 manatdan satylýar. Mewelerden öndürilen soklar öň 4 manat 20 teňe bolanlygyndan häzir 3 manat 20 teňe düşüpdir diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Aman Murat Bugaýew aýdýar. Aşgabatyň bir bazaryna söwda satyk bilen meşgullanýan telekeçileriň ençemesi bu arzanlaşmagyň sebäplerini bazarda alyjynyň sanynyň azlygy bilen baglanyşdyrýarlar. Haridimiz geçen ok ilatda nagd pul ýetmezçiligi diýenligi sebäpli bazarda alyjy az. Täze ýyl bayramçylygynyň öň satyn alan haritlarymyzyň iň soňky ulanylýş möhleti golaýlap barýar. Haritlarymyzy satyp bilmeýän zaýalanmyzdan alaşsyz eden çykdajymyzyň bir bölegini satjak bolýarys. Şonuň üçin käbir haritlaryň bahalary aşaklandyryldy diýip özüni durdy diýip tanyşdyran 40 ýaşlarynaky süwdegär aýdýar. Daşowuzda ady haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy we paýtagt bazarlaryna süwdanyň derejesiniň peselmegi, Türkmenistanyna ýylaty, muht berilýän ýeňillikleriň ýatyrylan, büdjet işgärleriniň köpçülikleýin işden boşadylýan, aýlyklaryň köplünç halatda berilmeýän, bankomatlarda nagd puluň ýetmezçilik edýän we dollaryň gara bazardaky narhynyň 12 manada ýeten döwrüne gawat gelýär. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynaky iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini we muňa dünýäde neft gaz narhlarynyň arzanlamagynyň başga da dürli proýektlere ýatyrylýan uly maýalaryň hem sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Geçen ýyl noýabr aýynda Halkara Valyuta Fondy soňky görülen şäherlere garamazdan Türkmenistanyň çykdajy harajatlarynyň girdijisinden agdyk bolup galýanlygyny aýdyp, Aşgabatda döwlet investisiýasyna harajatlary kem-kemden ýöne düýpli azaltmagy maslahat beripdi. Adatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepleyer Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizde dowam etdirýär. Garaw metrawyny şugunur da wasturdy. Daýhanyň dawan puja çykarýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Marw welaýatynyň Garaw metrawyna çeşmesi habar berýär.
Aýdylmagyna görä Garow metrawynyň Bayramagal Daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän Şugunnur ambaryny daýhanlaryň ýetişdiren hasylyny hapa diýen bahana bilen hakyky agramyndan has azaldyp kabul edýärler. Mysal üçin ambara getiren şugunlaryň 100 tonna bolsa ony 70-80 tonna hasaplaýarlar diýip Adatlyk radiosyna gowşan habarda edilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow soňky ýyllarda daşary ýurtlardan import edilýän gökbakçy önümlerini azaldyp, importyň öwüni tutýan önümleri köpöndirmegi talap edýär. Şeýle de prezident daýhanlaryň ýokary hilli daşary ýurtlara eksport edip boljak önümleri öndürmek üçin döwlet tarapyndan ähli derur şertleriniň döredilendigini gaýtaýar. Emma Adatlyk radiosynyň çeşmeler ýurtda dören azyk problemlaryny ýeterlik iş şertleriniň bolmalygy, yer, suw, dökün, tehnika wagtda kynçylyklar giň ýaran korrupsiýa fakatları bilen baglanşdyrýarlar. Garow metrawynyň Akçeşme Bayramagal Daýhan birleşiginde turan Şugunnur dagwasynyň aňyrtynda hut şeýle meseleleriň ýatanlygyny belleýär. 1 hektar meýdan ekilen Şugunnura edilýän adabyň çykdazy harajaty döwletiň tutup galýan tutumlaryndan daşary ammar eltip tawsyrýan çaň 800-900 manat dolýar. Döwletiň tutýan tutumlary bolsa adyndan 1050 manat diýip kärenneçiler Adatlygyň çeşmesine gurrun berdiler. Şu hil çykdagylardan soň 6 aýlap çekilen zähmetiň köýýän halatlary hem az bolmaýar. Kä halatda ekinlerimiz doňoklukda galyp hasylymyz ere bakyp durun ýerine spirte urulyp çüýräp gidýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran daýhan aýtdy. Şeýle dal gow şugunlary ýetişdirjek bolsaň azaby çykdagyny hem köpetmeligini, emma 2 ýyldan bäri zawod döwüldi. Remontda diýip ammar bir aý boş saklap daýhanlar 2 çykdaja goýanlyklaryny sözüne goşdy. Munyň üstünde her teleşke şugunlary ekin meýdanyndan ammaryň agyna getirmek üçin 15 manat. Soňol şugunlary ammaryň için aljak diýseler, ýükçe 10 manat. Teleşke bolsa ýene 5 manatdan tölemeli diýip kärenne saýdýar. Emma şu beýle kynçylyklara garamadan daýhanlardan kärennesini alan ýerleri we döwlet bilen baglaşan borçnamalar esasynda boýnalynan önümiň öndürilmegi berk talap edilýär. Döwlet daşdany soňky geçiren mejlislerine inniden öýlek ohuçylyk önümleriniň öndürilişi, şertnamalaryň borçnamalaryň ýerine ýetirilişi meselesinde prokuror gözegçiliginiň has güýçlendirilmegini talap etdi. Belki de şu talap bilen baglanykda Adatlyk radiosynyň ozal habar berýär, daha şoguzda paýta pulunu dolup bilmedik daýhanlary prokuratura çagyryp, olara garşy derňe işlerini geçirip başladylar. Adatlyk radiosy bilen habarlaşan daha şoguzly kärenneçiniň tasdiklamagyna görä, prokuraturada edilen soragdan soň döwlete bergisi bolan kärenneçileriň işleri suwda geçirilýär. Egerde daýhan suwdyň çykaran hökmüni ýerine ýetirmese, ýagny döwlete bergisini bermese, onuň öýüne goşulary konfiskasiýa edilip, döwletiň haýyryna geçirilýär diýip kärenneçiler Adatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Şol wagtda kärenneçileriň döwletiň özüne alan sürüm, dökün, tehnik kömek borçlaryny öz wagtynda ýa-da asla ýerine ýetirmeýänligi baradaky delilleri diňlenmeýär diýip Adatlygyň bir-birinden habarsyz we dörli regionlarda ýerleşýän çeşmeler aýdýar. Gepler Adatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Mary welaýatynyň etraplarynda indi 3 aýdan bäri un gytçylygynyň aradan aýrylmaýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Un gyt diýilse de onu käbir hojalyklardan, jemgyýetçilik iýmeti kärhanalaryndan 2 wagtna tapyp bolýar diýip welaýatyň ýaşaýjysy Merjan aýdýar. Döwlet dukanlarynda 50 kilogramlyk bir haltada 47 manatdan satylýan unlar gymmat bahatyndan, ýagny bir haltasyny 100 manatdan satyn alsaň, onda un otçylygy ýok diýende bolýar. Emma işsiz aýlyk güllüksiz halk şol döwlet bahatyndan 47 manatda satylýan uny hem zor aýakdan satyn almagy mejbur bolýarlar. Sebäbi 47 manat hem aýlyk güllüksiz hojalyklar üçin az pul däl. Hem de ulurap maşgalalar aýda bir halta un bilen hem oňmaýarlar. Ähli adyk önümi çörekden hem de hojalykdaky bar bolan mal garadan alýan süýt gatyk önümlerinden başga zat iýme tapmaýan hojalyklaryň güzerälleri şeýle diýip Merjan dowam edýär. Soňky wagtlarda owa dukanlaryna gelýän unlar hem indi dukanlara düşmän satyjylaryň öýlerine düşýändigi hem göreýler. Dukana barsaň un ýok. Emma elen ýaşy atan ýaşy diýip günüň güzeranyň üçin satyjylara hoş söyleseň, onda olar öýüne barsaň un bermäge söz berýärler. Ulu haltalary dukana dälde öýlerine düşürmekleriniň sebäbini bolsa satyjylar bazarlardan her haltanyň üstüne 2-3 manat para berip alýandyklar bilen düşündirýärler. Biziň ýüzümizde dälde elimizde teredip un berýärler. Bermelisini bermesen boş gaýtmaly bolýarys. Boş gaýdanmazdan üstüniň parasyny berip alsak, hem sowdamyz bolýar, hem ilata un bolýar. Ýoksa bolsa un gözleginde gidersiňiz başga owalara ýa şäherlere diýip satyjynyň jogap berýändigini Merjan aýdýar.
Soňky bir aýyň dowamında odalky möçberi 50 kilogram ýazylan bir halta ularynda 25 kilogramlyk kiçik haltalara gaplanyp başlandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Tatyjylar möçberi 25 kilogramlyk uly haltalaryň peýda bolmagyny hem uňçylygy bilen baglanyşdyrýarlar. 50 kilogramlyk haltaly uny bir maşgala bereninden 25 kilogramlyk uny 2 maşgala ýetirip bolýar. Şu ýagdaýlary göz öňünde tutup un zawodlaryna ulary 25 kilodan gaplamaga görkezme berilendigini tatyjylar tasdikleýärler diýip Mariýanyň peşanaly owatynyň ýaşaýjysy orada aýdýar. Uňçylaryň fonunda ullaryň hiliniň yaramaz bolmagyna galýandygyny hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Käbir haltaly ullar gowçykýar, emma käte heňisli ullar hem elimde gelýär. Alajymyz ýok, ozaldan hem unyň pulunu zordan tapýar. Ondan gonu mala bermäge dözemiz ýok. Ýysly diýip mala bersek özümiz az oturmaly boljak diýip orada aýdýar. Uňçylaryň döremeğinde hem Türkmenistanda bar bolan korrupsiýanyň sebäp bolýandygyny hem ýaşaýjylar aradan aýyrmaýarlar. Käbir hojalyklar öýünde ogrynça un satýarlar. Jemgyýetçilik iýmiti kärhanalaryna bukulup un satylýar. Ullar elbetde iki wagtna satylýar. Emma muny görýän resmi hem ýok, çäre görmäge kanun hem işlenok diýip uňçylaryň sebäpleri barada ýaşaýjylar öz pikirlerini paýlaşýarlar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 24-nji ýanwarda Aşgabatda täze gurulajak gymmatbaha deskalaryň, mehmanhanalaryň, edara we ýaşaýyş saýlarynyň taslamalary bilen tanışdy. Bu proýektler ilatyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän wagtynda gurulup, ulanylmaga berilmeli. Gurulajak deskalaryň başyny Kaşan mehmanhana, Halkara maslahatlar merkezi, Halkara kabul ediş merkezi, Senagat paýdarlar täzirçilik bankynyň, Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik bankynyň edara binalary çekýär. Türkmen paýtagtynyň gymmatbaha guruluş proýektleriniň bu ýyl hem dol güýjünde dowam ettiriljekdigi 9-njy ýanwarda Berdimuhammedow diksorly Aşgabatyň üstünden aýlananyna ma'lum boldy. Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň Aşgabatda we awada syýasatçylyk zolagyny döwletiň hesabyna onlarça täze mehmanhana, uly kongres, toy, sport zallary, edara, ofis saýlary, sowda merkezleri guruldy we soň täze ofisli bolan ministrlikleriň ýapylan ýa başga ministrlige birikdirilen halatlar hem boldy. Bundan başga geçen ýyl ýapyk binalarda we söwes sunugat boýunça geçirilen 5-nji Aziýa oýunlary üçin adyndan 5 milliard dollarlyk deskalar toplamy, 2,13 milliard dollar çemet serişde durýan täze uçar mendil guruldy. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesiniň beren maglumatyna görä Türkiýanyň Polymex firmasy tarapyndan gurulan täze uçar mendiliniň guruluşyna goýulan harsalyklar geçen ýylyň maýynyna turan korrupsiýa galmagaryna, hatda hökümet başlygynyň ornatary Batyr Ereşiň biwagt ölümine hem sebäp boldy. Prezident 24-nji ýanwarda täze proýektleriň guruluşy üçin tender bäsleşik eglan etmek meselesini gozgady. Emma Azatlygyň ýerli çeşmeler paýtagtyň 10 ýyl awadançylyk köçesiniň uğruna gurulajak mehmanhanasynyň şertnamasynyň hiç ýyl tendersiz Fransiýanyň Boyugus kärhanasyna berilendigini, onuň döwlet gazanasynda 300 million euro düşjekdigini habar berýär. Aýdylmagyna görä täze Kaşan mehmanhanalar Aşgabatda ýene-de 3 ýyldan geçiriljek halkara konferensiýasyna gabatlanyp burulýar we häzir gerekli guruluşyk materiallar daşalyp başlandy. Anamdar çeşmenin ýagdaýy bilen resmilerden alan maglumatyna görä bu deskalaryň umumy bahasynyň 500 million dollardan hem geçmegine garaşylýar. 9-njy ýanwarda berilen resmi habarlardan tapawatlykda 24-nji ýanwarda berilen habarda täze gurulajak deskalaryň has ullan tutulýanlygyny görse bolýar. Mysal üçin Odal Halkara Howa mendiliniň goýunyna gurulajak mehmanhananyň 7 hektary goýy meýdan tutjakdygy aýdylan bolsa, Arçavil we Çannewil çaý ýollarynyň arasynda gurulajak mehmanhananyň binasy 23 hektary goýy meýdan tutar. Mehmanhananyň meýdançasyny Gidropark bilen birleşýän uzuýunlugy 725 metr bolan derýa, Emeli köl,
açyk howuz, çugdurumlar, tomuska restoran we kafe yerleşdirirler. Şeýle hem taslama uzunluğu 600 metr bolan avtomobil ýolunu öz sanalýar diýip resmi habarda edilýär. Öňküýlerden tapawatlykda Türkmenistanyň guruluş proýektleri böl günnägörün görnükli şahir we akıllary Magtumul Pragynyň ýadygarlygyny hem öz sanalýar. Mundan öň prezident şahirin Aşgabatyň merkezindäki İlhalar heykeliniň göçürilmegini buyurupdy. Köpekdagyň etegine bina ediljek täze ýadygarlygyň beýikligi 60 metr, durmaly ýeriniň diametri 25 metr deň bolar. Emma bu beýlek guruljak guruluşlaryň hiç biriniň döwlet gaznasynda we halka näçe tirişde düşjekdigi anyklaşdyrylmýar. Gepin gerdesine aýdylsa, Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleri Türkmenistanyň hökümetine döwlet investisiýalaryny azaltmagy maslahat berýär. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň ministrler kabineti iş sorap ýadan ardamy öz etrawyňda kärenni ýerine alyp ekrançylyk bilen meşgullan diýen jogap berdi diýip Newtgaz urwança ýokary derejeli ýaş spesialist Azatlyk Radiosyna aýtdy. Ýatlap geçdik, Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň ýaşaýjysy Mergen 2016-njy ýylyň Tomsonda Ukrainanyň Yuri Bondarchuk adynaky Milli Tehnika Uniwersitetinde okuwyny tamamlandygyny we 2017-nji ýylyň fevralynda Türkmenistanda öz diplomyny ikrar etdirendigini Azatlyk Radiosyna gurrun beripdi. Şonol Newtgaz senaty we metallurgiýa boýunça ýokary hüner derejeli hünermen diýen at bilen diplomyny ikrar etdirenden soň iş sorap 14 döwlet edarasyna ýüz tutandygyny, emma olaryň hiçsinde özüne iş berilmeýändigini aýdypdy. 25 ýaşyndaky Mergen aradan 8 aý çemesi wagt geçen soň işe ýerleşmek üçin kömek sorap özüniň we daşary ýurt diplomlaryny ikrar etdiren başga da 14 ýaş spesialistiň Türkmenistanyň ministrler kabinetine ýörüýte hat ýadandygyny Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Meniň geçen ýylyň oktýabryna ýazan ardamy dekabr aýynyň aýagyna jogap geldi. Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan gormak ministriniň wezipesini wagtynda ýerine ýetirýän Silapowyň golu bilen jogap berilen hatda seni öz ugrun boýunça işe ýerleşdirmek häzirlikçe bize başardanok. Sen öz ýaşaýan etrawyňa bar, hem de kärendesine yer al. Häzirlikçe yer bilen işleş. Kärendesine yer berdiýseň, seniň haýyşyň ýerine ýetirirler diýdiler. Dip Mergen şeýle mazmunly hatyň başga da ençeme ýaş spesialiste gelip gowşandygyny aýtdy. Şeýle dol 5 ýyllap daşary ýurtda Newtgaz urwança ýokary bilim alandan soň öz hünäri boýunça işe ýerleşmek üçin kömek sorap ýadan ardasyna şeýle jogabyň berilmeginiň ýüzüne gamçy çalnandan hem erwet täsir edendigini sözüniň üstüne goşdy. 5 ýyl ýokary bilim alyp soňunda kärendeçi boljak bolsam, okumak näme gerekdi? Metodda ýurtda baş hünärmenleriň ýetmişlik edýänligi barada wagtal gurrun edýärler. Ýöne iş sorap barsaň, ýokary hünärli spesialiste daýhan bol diýýärler. Dip Mergen belleýär. Ol özüniň daýhançylygy başarjagynyň kuşludygyny, iş sözleginde daşary ýurda gidere mali ýagdaýynyň ýokdugyny aýdyp, häzirki wagt owanyň pada çopanynyň ýanynda kömekçi bolup işlemäge başlajakdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ownuk sewda başlaýyn diýsem, onu sermaýe gerek. Häzir pada çopanynyň ýanyna işe başlamakdan başga alajym ýok. Ýokary hünärli bolup, ýa daýhan bolmaly boldum, ýa-da çopanyň kömekçisi. Dip Mergen damagyny doldurup gurrun berdi. Ýatlap geçdik, geçen ýylyň 4-nji awgustunda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow daşary ýurtlarda bilim alan ýaş hünärmenleri işe ýerleşdirmek meselelerini içgin öwrenmegi tapşyrdy. Şonu türkmen lideri vice-premierler Hoca Mämmedow we Toýlife hünärmenleri işe ýerleşdirmek boýunça pudagary toparyny döretmegi hemde bu urda edilen işleriň netijeleri barada ministrler kabinetiniň mejlisinde hasabat bermegi tapşyrdy. Emma
aradan 6 ay olay wagtyň geçendigine garamazdan henide çenli bu topar we onuň häzirki wagt nähil tapgyrdadygy hakda ilata maglumat berilmeýär. Yerli tynçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi döwlet gazetlerinde dürli uğurlar boýunça ýokary hünärli spesialistleriň yetmezçilik edýändigi barada ýyl-ýyldan bildirişler çap edilse-de, ýurtda işe yerleşmek meselesinde tanış biliş we para almak bermek tejribesiniň giňden ýaýrandygyna, şol sebäpli ýaşlaryň köpüsiniň işin gözleginde daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Sözümizin ahirine bellesek, Azatlyk radiosu ýokarda görüň edilen meseleler dogrusunda Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Trump'ın duyduruşuna garamazdan Erdoğan Siriýadaky operasiýalara dowam ediljekdigini aýdýar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Siriýanyň demirgazygyna yerleşýän Afrin şäheriniň Kürtleriň gödäwçiligindäki bölegine garşy serhadaşlar operasiýalary güýçlendirmek wadasy Ankaranyň ýaranlarynyň ençemesini aladalanma döretdi. Erdoğanyň 24-nji ýanwarda eden bu çykyşy onuň Abaşanyň prezidenti Donald Trump bilen geçiren telefon töhbetdeşliginiň ýygynyna gawat geldi. Trump Erdoğany Türk we Amerikan goşunlarynyň arasynda konfliktiň töwekkelçiligini döredip biljek islenlik hereketden saklanmağa çağırdı. Aktamyň metbuat wekili Sara Sanders'in ýaýradan beýanatyny aýdylmagyna görä telefon töhbetdeşliginiň dowamyny Trump Afrində zorlugyň dowam etdirilmegi, İslam döwleti jeňsi topuryny ýeňmek boýunça biziň Siriýadaky umumy maksatlarymyzyň gadyryny gaçyrýar diýip notady. Türkiýanyň premier ministri Binali Yıldırım Türk goşunlarynyň gatnaşmagyna Siriýaly gowadalançy ýaranlaryň amala aşyrýan operasiýalaryna töwüş uçurlarynyň toplaryň we tanklaryň ulanýandygyny hem de bu operasiýalaryň Siriýanyň çägine 30 kilometrlik howpsuzlyk zonasyny döretmegi maksat edinendigini aýtdy. 20-nji ýanwarda başlanan Zeytun şahasy adly bu operasiýa Türkiýanyň ferhediniň goloýuny Kürtleriň gödäwçiligine giňişliklere gönükdirilýär. Erdoğan Türkleriň ýol başçylygyna güýçleriň soňu bilen manbeýje geçjekdigini aýtdy. Bu şäheri 2016-njy ýylda Birleşen Ştatlaryň penasyna Kürt güýçleri İslam döwletinden ýygyny alypdy. Kürt resmisi Germaniýanyň DPA habar agentligine beren gurrungyny Amerikaly harbylaryň henide manbeýişdigini aýtdy. Bu ýagdaý NATO-nyň ýaranlarynyň arasyna tötenleýin çaknyşyk ähtimallygyny döredip biler. Manbeýje girmek bilen biz öz serhedimizdäki oýuny bozar hem de tutuş regiony bu bozgoklardan halas edersiz diýip Erdoğan aýtdy. Bu terroristleriň ýoğuna ýanyljakdygyny wada berdi. Siriýanyň hökümeti operasiýalary Afrindaky Türk agresiýasy adlandyryp muny ýazgardy. Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň metbuat wekili Dmitri Peskov Afrindaky operasiýalary Moskwanyň üns bilen synlaýandygyny we özleriniň Türk hem de Siriýa hökümetleri bilen ara gatnaşyk saklaýandygyny aýtdy. Siriýada 2011-nji ýylda protestleriň basyp ýatyrylmagy bilen turan uruşyň dowamynda 100 miňlerçe adam wepat boldy we çaknyşyklarda Ortiýet başdan soňa prezident Başar al-Asada möhüm goldaw berdi. 22-nji ýanwarda Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Washingtony Siriýaly Kürtleriň arasyna separatist duýgulary özükdirmekde we Siriýa hökümeti bilen ýaraşdyrmazlyk üçin Kürtleriň başyny aýlamakda aýyplady. Lavrov Moskwada jurnalistleriň öňüne eden çykyşyny bu ýa-ýagdaýa düşünmezlik ýa-da bilgeçliğin edilýän provokasiýa diýdi. Reuters'a gelip gowşan habarda aýdylmagyna görä London eden saparynyň dowamyny Abaşanyň döwlet sekretary Rex Tillerson Siriýanyň demirgazygyna bolup geçýän türkler bilen baglanyşykly hadise sebäpli Birleşen Ştatlaryň aladalanýanyny aýdypdyr we taraplary takatlylyga çağırypdyr. Tillerson bir Türkiýanyň öz raýatlaryny terrorçy elementlerden goramak boýunça onuň legitim hukuklaryna ýokary baha berip ýagdaýa düşünýär diýdi we Washington Türkiýanyň legitim howpsuzlyk aladalaryny bilelikde salgylanmak üçin iki ýurdun mümkinçiliklerini seretmegi maksat edinýär diýip sözüniň üstüne getirdi. The Associated Press'in habar bermegine görä NATO-nyň ýaýradan beýanatyna Türkiýanyň terrorçulukdan ejir çekenligi we muňa garşy özüni goramagy onuň hukugynyň bardygy ýöne Ankaranyň muny deň ölçegli we kadaly ýerine ýetirmeligi aýdylýar.